Ýewropa Gepleýär Erkin Türkmen Radiosu. Salam gaderly ýylyşlar. Bugün biz devlete, siyasi, cemiyetçilik, halk hareketinin esaslandırıcısı hem de onun yol başçısı Murat Gurbanow bilen Türkmenistanyň durmuşyna degişli bir ören mühim waka bilen baglanşykly bilelikde bir gepleşik geçirmegi karar etdik. Bu gepleşik Bayramary şäheriniň ýaşaýjysy Jiren Altyýbanyň uçuran hasyratly wakasy bilen, hasyratly bir ýagdaýy bilen bagly. Ini gysgaça muny tanıştyrmadan öňürtü ol ýagdaýy bilen Murada men hoş geldim diýen gepleşigimde Murat onu hoş geldin bilen gepleşigimde. Assalamu alaikum. Akıl tapara. Sağ olun efire çağrılmada hormatly ýylyşlar. Assalamu alaikum. Şuraya bir efire turt gaty wajyp meselede akıl tapara haş etdi bizim geldik. Sağ olun. Aýdym. Murat sen geleniň ören gowy. Sebäbi bu meselede, bular ýaly meselede Nuryň ödem şu gepleşigi geçirenine ähli blogerleri, jurnalistleri çağırdy etdi. Adamlar şu gepleşigi paýlaşyň, şu waka barada film gurrun berin diýip öýde ýürüýte ýüzlerini. Şoň üçin kim eger şu arada gepleşik etse ona karşı bolýan ýok, Nurum karşı däl, sakym Jiren Altyýbada karşı däl. Tersine näçe köp adam, näçe köp Türkmenistanly jurnalistler, blogerler, siýasatçylar, hukuk goraýjylar şu arada gurrun etseler, Jiren Altyýbanyň ýagdaýynyň döwülmegine oňyn täsir eder diýen umyt bar. Belki Nurum şonu ýatda saklap, şonu gödüňde tutup, hemmemize ýüzlerini köprek şu arada gurrun etseňiz şu wakany ýaýratsaňyz diýip. Indi gysgaça aýtsak şeýle Murat bolup geçen ýagdaý. Bayramalla Jiren Altyýba diýip bir gelin ýaşaýar. Ol öň birinji adamsy bilen durmuşa çykandan soň 14 ýyl çemeti ýaşapdyr. Bir näçe ýyldan soň çagaty bolupdyr. Garaşylan bir gaty höwet edilen çagaçylyk bir zagady bolupdyr. Onuň soňra dürli sebäplere görä ol adamsy bilen ara bozulupdyr, maşgalaty bozulupdyr. Onuň öňkü adamsy howpsuzlygyny işgär diýär. Men bilmedim, howpsuzlygyny işgär bolsa belki şu emkemäň işgäri bolýandyr. Onuň bir daşarýurda çykyp gidipdir. Sebäbi işi bulaşypdyr diýär. Onuň işi bulaşdy, şu sebäpden daşarýurda çykyp gitdi diýär. Diýmek ol gyýzagyň öňkü kakasy, atasy, hakyky öz doga atasy, ol daşarýurtlarda ýaşap işläp ýören bolmalydyr. Ýönenýän üçindir bu wakada onuň oýnan rolu hakynda ýa-da öz gyýdyny gorajak bolşa hakynda ýekeje desi ýok. Diýmek ol ýa-ha bihabar bolmaly bolup geçen zatlardan ýoksa da üns bermeýän bolmaly. Aý näçe şeýdiň diýip gelip ýören bolmaly. Indi o zatlary elbetde Jiren Altyýban öýüdi bolýandyr. Eger ýerde işte ol biri de ýüz tutsa biziň gepleşigimde gelip barada öýüdi gurrun berse, oň üçin biziň mikrofonumuz açyk. Elbetde dewletäň mikrofonum açykdyr diýip men umyt edýän. Indi nähili bolýar? Şondan soň bir ýeke ýaşap ýörkä Jiren Altyýba 2024-nji ýylyň ahyrlaryna TikTok'da muňa Aşgabatdan Han diýen bir oglan hat ýazyp başlaýar. TikTok'un üstü bilen. Onuň hat ýazyşma başlaýar. Bu kişiniň arasynda Jiren bilen şu Han diýip özüne ad berýän adam bilen. Onuň netijede 1-2 aý hat ýazandan soň Jireniň sözüne görä ilki oň diýe hatyna jogap bereniň sebäbi men öz jiýimiň diýdimi, agamyň diýdimi gara şol oglan da onuň bir kursdaşy bar eken Han diýip. Şodur öýdüp jogap berdim diýdi.
Neticede bulan söz alışya hem de son on Han Nilyan'ın Han Nelle Meskin Akmemmedoviç Yaldiýewdigi özünün bilmeýin şäheriniň, öňkü bilmeýin şäheriniň ýaşaýjystygy belli bolýar. Ýöne oňa çenli tanışlyk uzagy diýe, onuň ol mesken hyrydar bolýar, jerene maşala gurmakçydygyny aýdýar. Neticede bular mesken gudoçylyga adamy berýär, bilmeýinden ýa-da Aşgabatdan oň garyndaşlary bayramala gelip jerene, ýagny dulgalan geline söz aýdýarlar. Şol gudoçylygyň netijesinde de düzgünli, tertipli maşgala gurulýar. Ýagny toý edilýär, nähil toý edilipdir biljekler gara zagystan geçilipdir men düşünjäme görä. Zagystan geçilip hasaba alınıp hakyky kanuny erkelej bolýarlar. Ýöne esasy erwetlik ine şondan soň başlanýar. Näme üçindir bir bary owy seher wagtdan soň ýanky meskin Yaldiýew jeren bilen çynty gatnaşykda azgyn zatlara ýüzür gurýar. Onuň ol jerenem näme türkmen maşalasy ol bu zatlary inhaşol meskin Akmemmedoviç Yaldiýew diýilen adam onun wezipetine maýdaýa Nimrat Sawolsun şeň suratyny görkezdim. Şoň wezipetim kiçigirim däl, ol bir döwlet işinde işläp beren adam. Jereniň sözlerine görä Yaldiýew Mesken Akmemmedoviç Aşgabat gümrük kanatynyň ýanynaky hojalyk dolandyrys direksiýasynyň baş menejeri bolup işleýär. Umuman döwlet işleri. Döwlet işlerinin edýän hereketleri gaty gümrük bolýar. Gümrükde işleýäniň hereketi hemişe aýdanam aýdyn bolmaly, işte de durmuşda da arasy adam bolmaly. Emma näme üçindir gümrüğün işlerinin gümrük hereketleri başlanýar. Hiç bir adam kärçiligi de, türkmençiligi de, musulmançylyga da umuman bir grajdanyň etjek hereketine gelişmeýän hereketleri edip başlaýar. Ol jereni agyn ýagdaýda zorlap urýar. Jeren Altyýwanyň aýtmagyna görä ol ahyr soňy Bayramar şäher prokuraturasyna ilki polisiýa jan edýär. Polisden olar aýdýar, gelin bize arda ýazyn diýär. Naşy ýerde şol meskeniň geden başga da birine aýal adam bar, ana ýanyna duran ýöňşolar jerenden öňürtdi, şolar bilen kentir kesipdir, şolar ýaly aýal gyýyldar bilen çaky. Ondan soň şu prokuraturada iş açylýar. Ine şu taýda da şu gurrumy Bayramar şäher prokurory Murat Muradow diýen bir şahsiýetin, adamyň keşfem girýär. Şol Murat Muradow hem de onun sülçüsü Ilham diýen biri. Bular ikisem bu wakany şu jerenin gurruny dinläp, on görkeden ekspertiza berýärler. Ekspertiza de jerenin saglygyna erwet şiket ýetenligini tasdikleýär. Men on jikmejikligini aýda oturmaýyn. Ol jerenin öz beren gurrunyna bar, ýöne ören çynnakay hem agyr şiket ýetýär jerenin saglygyna. Neticede bular naşaron meskeniň işleýän edarasynyň nemesi bolmaly, ýazgysy bolmaly. Men şunu döwlet işgärleri görsün diýip biz görkezýär. Köp sagol Murat näden şunu görkezýär nädir? Şunu biziň gepleşigimizi dinlejek. Hem de şundan netije çykaryp biljek jogapkar döwlet işgärleri üçin ýürüýte görkezýär şu zatlary. Tebi beýle agynçylygyň, beýle potensial jinaýatyň sessiz üstüne bastyryp edilmegi mümkin däl. Indi gepin gysgasy iş açylýar. Indi bir meskene çaky çapylyp gidýär, gelip sorawa çekilmeli ol, bayramala gelip eden işleri barada hasabat vermeli, düşündirmeli, özüniň näme sebäpden beýle agynyň, ahlak taýdan agynyň hereketlere başaranlygyny. Emma
şol wagtam 2025-nji ýylyň 3-nji oktýabryna şu döwürlerde birden Bayramal şäher prokuroru Murat Muradow Aşgabatda gitmeli bolýar. Aşgabatda sebäbi Aşgabatda onuň gelenjegi ýok bolupdyr. Şu gelenjeginiň sadakatyna barýar. Emma şol sadaka baranyna nähildir bir ýol bilen onuň şu Aşgabatda sadaka baranlygy Mesken Ýagdyýew, onuň kakasy ýalňyşmasam Ýanky Ýagdyýew Akmehmet diýen adama belli bolýar, ýani Meskenin kakasyna hem-de agasy Meylis Ýagdyýew belli bolýar. Netijede bular şu sadaka barıp, şol Meylis dagy hemşeriler bilen sadaka barıp, bir Murat Muradowy kowlap başlaýarlar. Bu sadakadan bunu kowup çykarýarlar. Hemem täşo Mari Aşgabat Avtobanowyna çenli ýerinden maşyny kowlap, ýüregini ýaryp bir prokurory gaçyrýarlar. Näme şu taýdan prokuror gelip Bayramala gelen wagtyna sülçüni ýanyna çagyryp, bu jereni gormaga beýlide dursun. Jogapkärçilige çekmek bir adgyn Mesken Ýagdyýew tersine gaýtyn bu işi ýatyrmaly karara gelýär. Jereni de çağırıp aýdýarlar, ne biz sen işini ýatyrýar, sebäbi bu taýda jemgyýetçilige howp salýan hiç ýyly bir alamat ýok, şu sebäpden biz sizin öz maşgary işiniz diýenýär. Emma bir ýerde näme üçindir prokurorun diýen zatlary Türkmenistanyň Jinaýat kodeksi bilen bap gelen ok, dogry gelen ok. Mesken Ýagdyýewiň eden adamçylyk hereketleri oň diňe jereniň garşysyna däl, eýsem 10 ýaşlyja oň gyýynyň garşysyna edilipdir. Gaty aýlygans oňam garşysyna adamçylyk agyn hereketler edipdir. Şu Mesken diýen, şu görýän näletker däňiz. Ini şeýle adayda Murat men bir zat meselesinde sen pikirini bilmek isleýän goý, ony biziň ýyleşlemede diňlesin. Nähili ýagdaýda nädip Bayramal şäher prokuroruny bir kuş tany adam Aşgabatda bardy diýip bir sadakada oturan ýerine ýa-da şondan çykan şonu kowlap, ýerinden kowlap şonu şeýle ýagdaýda gaçmaga mejbur edýärler. Prokuror diýilen adam o döwlet adamsy. Mysal üçin şol Murat Muradowyň kowlanmagy adamlar gow düşünseňiz şu Gurbanyly Berdimuhammedowyň ýa-da Serdaryň kowlanmagy. Sebäbi prokuror diýilen adam döwlet işgäri. Sowet döwründe hatda rayon prokurorlaryna da öz adyna berilen sapança bolýardy. Men häzir bilemok ýagdaýlar nähili ýöne. Sowet Soýuzynyňky SSR'däki düzgün boýunça olam elbetde halkara praktikasyna gawat gelýär. Ol ýöne ýerden eslerin öz oýlap tapan zady däl. Ol halkara düzgünleriniň esasyna esleriniň Jinaýat kodeksi şoňa görä düzülen. Emma Bayramal şäher prokuroru bolanyny oň ygtyýarlyklary ören uly. Ol bir döwlet adamsy. Ol Aşgabatda barsyn, Krasnovodska barsyn, Daşowa, Livawa barsyn tapawdy ýok. Ol prokuror hemme ýerde prokuror. Ony ähli edip döwlet prokuroruny bir kuştany aldyn, kowlap, Aşgabatdan çykaryp mara aýagarlaryna gaçmaga mejbur edip bilýär. Murat şuňa nähili düşünmeli? Bunu düşünüp bolmaýan akıl aparat ya gattorlarla geçtiňiz prokuror bolanda gasudarstyny prokuror bolýar. Ýagny döwlet prokuror. Mysal üçin bir kiçik karhana ýa jemgyýet gurulmakda. Türkmenistanda 3 tany aýratyn uğurlar bar. Birinji döwlet, ýagny prokurorlar, döwlet işgärleri, prezident, aparat prezident, ýagny döwlet emeli getiriji gurumlar bar. Oňa jemgyýet gurumlar bar. Ayal gyýylar hereketi, partiýalar, siyasi partiýalar ýa şu meňzeşdapdyr. O soňunda da ýanky hususy karhanalar, hususy adamlar bar. Ýagny 3 tany elementden ibaret döwlet. Ine şu döwletiň içinde hökümet edarasy borçly we ýagny hakly. Onuň alaytada döwlet prokurorunyň borçy Türkmenistanda ýagny kanunçylygy ýerlemek. Onun haky şurýaly Mesken ýaly adamlary kowlap tutmak.
sadakalarda, yerlerde kovlap tutup, suwda eltip prokuratura derine edip tülçü bilen şonu tapmak birinji borçum. Şol misalda biz görüp ýagny gaýtyp, ýagny jenayetçiler prokurorga kowlaýar. O diýmek prokuroruň nede hakkı var, nede jogapkärçiligi var. O diýmek egerde Bayramal şäheriniň prokuroruny kowlap ýören bolsalar, onda general prokuroram gelip urýandyrlar. Ýadyňyzda bolsa bir Şammy diýen bir haramzada var, Gurban Guly. Yegeni, Kur'an ulayım yegeni. Tawa şo gelip İçeri İşler Ministrini daşary çykaryp köçüde urýar. Bir şartlyk berýär da ministra moňa diýär, aýtyn kezzap zat diýip elini ganyp alyp giden ok. Oňa şey diýär, ay halkyň unu urmaly lekeniň kabinetine kirip urmaly ekeniň awrym dökme köçüde diýip oňa haýyş edýär. Murat onu mümkün bolsa bu ýagdaýy özüm bir Türkmenistanyň içinde bir näçe ýyllap şeýle edarlar bilen iş salşan adam hökmünde bir kanunyň go baş çykarýan adam hökmünde baha beräýsem, bu nähil düşünmeli bir iki tane potensial jinayetçi Bayramal şäheriniň baş prokuroruny patadan yani sadakadan te Maraşgabat awtoban asenini kowlaýarlar. Onu zırraldyp gaçyrýarlar. Olam gelip Bayramala gelip öň golgulun açılan işi yatırıya korkusunu. Bunu nähil düşünmeli bu bolup geçýän zatlara? Bu prokuror diýilýän adam onu döwlet prokuroru, döwlet garalawjysy diýilýär ahyryn. Ol bir döwlet adamdy. Ine bütün dünyada prokurordan gorkýarlar. Bütün dünyada. Döwlet adamsy bolanlar, döwlet prokuror bolanlar, döwlet garalaýjy. Yani şoň aýdan sözleri arkasında tülçüler var, spetsnaz var, goşun var, hemme zat dur arkasında. Prezidentdan tutup alıp bilýär, ýa-ni jenayetçini alıp bilýär, istenik adam ýygnap bilýär. Döwlet wa diýsene arkasynda tutuş bir döwlet. Arkasında döwlet durun. Arkasında ul bir haklar dur. Mesela için suutda işleyen adamın arkasında haklar pet, ýöne prokurorun arkasında haklar köpdür. Şoň üçin döwlet garalaýjysy istendik wagt, istendik iş galdyp bile. Ine ýürüýte goýulýar şol adam, ýa-ni arkasında döwlet bolansoň, istenik adam baryp şoňa ardatyn berende hökman tülçü goýup baglamaly. Dogry däl. Egerde şöyle kemçilik tapsa, derrew ýa-ni iş gozgap, muny tülçü goýup üstünde işläp prokurator suwda eltip şöyle nitije çykarýar. Döwlet prokuroru. Döwlet prokurorunyň bir dürli ýaraşysy bar, ýa-ni velayet, etrap, velayet we ýa-ni respublikanyň meşwerine on baş prokuror bolýar. Şoň üçin haçanla döwlet tarapyndan sülçi, garalaýjy prokuror, öýden baş prokuror, velayet prokuroruny ýa-da etrap prokuror ýa şäher prokuror onu tapaly ýok. Jenayetçiler kowlap ýören bolsa, o döwletde kanunlar işlenok. O döwletde hiç hili konstitusiyon elementler yok. Yani kaida, konstitusiya hemme zatda ýöne hakykatda hiç zat yok. Sen mysal üçin bir maşina aljak bolýan Mercedes, garaja bolýan, dokumentde var, ýöne o Mercedes yok. Şo ýaly Türkmenistanyň kaida var, ýöne yok. Hiç Döwletçi dünýäde kagazy ýüzünde bar. Kagazy ýüzünde. Sebebi sen ministrini o Şammy ýalaklar köçe çykyp gurup ýör. Sen ýa-ni suud başlygyny o ýegenler baryp işini görüp ýör. Sen MHM ýagny döwlet bizapas, döwlet security, döwlet hukuksyzlygy goýan adamyň ýolbaşçylaryny baryp kabinetine aýagy bilen dipip girip ýa-ni oňa ukazany berip ýörler. Ýa gurkuma berip ýörler. Döwlet ýok. Egerde döwlet ýok bolsa, egerde prokuror öz jogapkärçiligiň haklaryny gorap bilmeýän bolsa, onu polisiýa, MHM suutlaryň gorap bilmek, onda diýmek, onu seredýän, onu kontrol edýän vice-premieriň haky ýok. Ötüňe ol, egerde arkasynda vice-premier duran bolsa, şol ýa sektory kontrol edýän, ba bolan bolsa, ýa şonu gorlap bilýän bolsa, o gaçmady. Ya da arkasında vice-premierin prezident duran bolsa, ya birinci minister duran bolsa, oğlum yani prokuror kaçmadı. Ya da prezidentin arkasında bir milli lider bir daha bağ bolan bolsa, prokuror kaçmadı. Hiç şart yok bolan soň, bilýär ýokardan görkezme konstitusiýa edilmeýän görkezmeler bolup biler we şulardan
iş, doğru iş açantan, doğru iş için batılıp gidip bilýär. Şoň için şo sebäpli şol adam durdy, gaçdy. O diýmek Türkmenistanyň konstitusiýa işlenok, kagydada we ýerde ýok, yerlerde ýok, kanunlar işlenok, kanunlar konstitusiýa işlemete, on garanty prezident işlenok, on bolony konsertlerge el çapışlary, arkada şöhret işleri boş zatlar. Onun kagafy ýanky arkadagy ferdar ýa-da ferdaryň arkadagy olan boş. Milli lider diýip ýüren olan boş. Men şu zatlary öňkördim, haçan bir döwletde prezident öwüp başlatar we milli lider peýda bolsa, o döwletde kanun gitýär. Eýýäm şonu milli lider goýup onu öwüp başlatar, eýýäm kanuny bozdugy bolýar. Siz muny her ýygnakda kabinet ministriniň ýa-da Atalıoğlu ýygnak uýuşlarynda şonu görýäňiz. Diýmek şo ýerde eýýäm telewiziýada kanun bozulýar. Ine Türkmenistan. Inni Murat, gel yine de Üştay'da bir Ceren Altıýwan ýagdaýyna dolanyp gelelim. Ceren Altıýwan näme sebäpden Türkmenistanyň bir adaty ýaşaýjysy, bir ýeke galan ýene gyýjagadyna seredip özü şonu uloldup oturan ýene bir öz maşgalasyny düzeltmekçi bolupdyr, gaýtadan durmuşa çykyp öz berýän gurrumuna görä bir ýene de bir çaga edinmek isläpdir, adamdan şol öz gyýdyna taýylyp bir maşgala bolup ýaşamak isläpdir. Öz maşgalasynda bir erkek adamyň öz ýetim gyýdyna hem özüne hogunlar bolmagyny isläpdir. Ýöne Ceren Altıýwan eden arzuwy puç bolupdyr. Diýmek soňky wakalaryň görkezişi ýaly eýýäm 25-nji ýylyň tomtuna çenli 25-nji ýylyň tomtuna çenli Mesken Akmamedowich Ýagdiýew diýilen adam özüm döwlet işinde, döwlet wezipesini eýläp oturan adam Türkmenistanyň Jinayet kodeksini bolupdyr. Maşgala hakyna kodeksini bolupdyr. Ähli hukuk normalaryny bozup öz aýalyna aýylgans azgynçylykly ýagdaýda jynty gatnaşyga aýalyny mejbur edipdir. Şoň netijesinde de Ceren Altıýwan saglygyna agyr zeper ýetipdir. Düşen ýagdaýy gaty gözgüýni häzir. Ol ýeke galan aýal hostar tapynmanlarda ýanky Mesken Ýagdiýew äre baranyna gaýta bir aýylgans bir sütömkäri öýüne goýberenini görüp galypdyr. Indi şondan diýinjek bolup adam näme edip biler? Aýratynyň bir ýeke aýal, ýumrukýaly aýal adam ine elbetde ol eline şaşa galyp böwrüni ýaryp bilmedi ahyryn. Beýle zat ýok. Ol jeňelläle Türkmenistan. Türkmenistan bir döwlet diýilýär. Bir kağıt ýüzünde de bolsa konstitusiýasy bar, Jinayet kodeksi bar. İlden döwletinde bir prezident bolsa Türkmenistanyň başynda iki kelleli prezident oturýar. Atalıoğlu. Şu bulaşdyrýanlarym şoň üçin serdarly, arkadaly serdar diýip şu ikisiniň iki adamyň bir prezidentligini görkezýär. Ýöne bu taýda näme hilek ýagdaý dörýär? İki bolup bire degmez, gözlü bolup köre degmez diýeni bolýar türkmenim. Şu iki Atalıoğlu derek diýmek bir adam şekilli goňşy Azerbaýjanyň ýaly Ilham Aliýew ýaly bir adam şekilli prezidenti bolan bolsa Türkmenistanyň ýa-da Mirziýoýew ýaly Özbegistanyň bir progressiw pikirli prezidenti bolan bolsa diýmek Türkmenler üçin, Türkmenistanlylar üçin häzirkisinden şu iki Atalıoğlu'dan iki kelleli prezidentden hak boljak ekenler. Inni Ceren'in ýagdaýyna Ceren başyny çarajak bolup şol prokuror bilen ýanky Murat Muradow bilen Sülçü Ilham diýär. Gynantamam häzir men şoň başga familiýasyny tutan ýerine gawat gelmedim. Şo Ilham ikisi alýada işi ýatyrýarlar. Hasanna Ceren inestada ünsver Murat. Ceren Altıýwan bu ýagdaýa protest hökmüni öz garşylygyny näýilenin bildirenini Sülçü näme diýär? Şo Ilham diýilen Sülçü Bayramal şäheriniň Sülçüsi. Biz diýämiň mektebine jaň edip häzir bilersiýe, bir mektepde nähili özüni alyp barýanyny zadyny bilersiýe ýaly bir tersine tutup bu gyýyjagaty masgara edip başlaýar. Dogrudanam mektebine jaň edip ona şuň başyndan şuň azatlary geçdi diýip bu gyýdyň zorlananyny, harlananyny mektebe mälim edýär.
Neticede bu gurrunlar urup çıkyada hem mektebe belli bolýar, hem o taýdanan bütün şäherin nemelerine ýaýraýar. Köp adamlaryň arasynda jerenin maşgalasynyň şeýle agyr ýagdaýa uçuranlygy belli bolýar. Neticede Hasan'la dışarı çıkanlarına, öýden çıkanlarına jerene barmak çomurdup başlaýar. Goňşy bolam, on gavat bolýan adamlary. Aha, şeýle adama sen äre çykdyňmy? Şunu sen maşgala diýänin. Sana şeýle jyntyk atnaşyk edýärmi sen äriň diýip, o gyýjagadyna da göz dikýärmi diýip, jerenin gözüne basyp urýarlar bu ýagdaýy. Ýani Bayramal şäher prokuraturasy bir türkmen maşgalasyny, ýani jemgyýetçiligiň bir ýaşeýkesi, bir öýjügi, esaty ilkinji öýjügi diýip hasap edilýär da maşgala. Maşgala bir deper ýetirilse, maşgalada bir howp dörese, diýmek şol jemgyýetçilige howp salýan jinaýatyň elementleri bar diýip hasap edilýär jinaýat kodeksine görä. Emma muňa garamaddan Bayramal şäher baş prokurory Murat Muradow bilen on sülçüsü Ilham adyny ýazan adamlar şu gepleşigi dinleýänizde şoň familiýasyny bilýän bolsaňyz, suraty bar bolsa suratyna moýun. Ine bu ikisi gaýta jereni hem o biçare gyýjagadyny ezir çeken adamlary masgar edip bulary mezur etjek bolýarlar, ýydyna aldyrmak üçin ardalaryny. Muň aňyrsyna elbetde jeren bu barada hiç bir anyk bir zat aýtmady. Diňe şol Murat Muradowyň gorkup gaçyk gaýdanlygyny aýtdy. Ýöne saky diňe gorkulmak däl, gorkulmagyň gapdandan belki olar el görkeden bolmaly. Murat Muradow saky şeýle guman etdirýär. Diýmek olar diňe gorkulyp näme Murat Muradow bir towşanjykmy, ýa pişijekmi onu gorkulyp depip, mawladyp, miwledip ýa boýna däýärýär. Diýmek onu diňe gorkulyp däl, diýmek oňa bir para görnüşinde de sowgat serpaýan berilen bolmaly. Bu da çak etdirýär da, guman etdirýär. Ýogsa näme üçin ol geläge diýýäne Aşgabatdan sadakadan gaçyk gaýdyp, zırralyp gelip açılan işi yapmakçı oluyor. Neticede neye hilyada görüyor? Yani jeren bilen gıyri yine de bu potansiyel cinayetkarlar mesken yağdıyıp, on ağası, meylis yağdıyıp, on kakası Ak Mehmet yağdıyıp bilen yüzü almalı oluyorlar. Ondan bunlar gelip Aşgabat şäherinden, Aşgabat'tan yani jerenin yağdam gatı goýuken şol maşynyň nomeryna çenni aýdýar. 8749 ahal nomerli bir maşyn bilen niýe biziň gapymyzda durup bizi ýyle masgar etdiler diýe. Na biz seni eýders, beýders, seni ýok eders, sen gyýdyňa dene ziýan eders diýip diýe gorkulyp şeýdip ahir soňuna diýe prokuraturada iş ýatyran soň men niýe mezur boldum şolar bilen alalaşyk gelmäge diýe. Dene üst vermira. Neticede yönü diýipdir de jeren. Şu taýda men Bayramally haýny teň bilen ýaşap biljekkä, sebäbi bu taýda men güdüm ýok, indi teň bilen maşgala bolup ýaşaýan diýip aýtmaga, onu men Aşgabada barjak diýipdir. Onu olam bolýa diýip, muny Aşgabada äkidýär, men düzelöýin diýip, hatda şu taýda jerenin bir aýdan dady bar, şo bir arasyna ýanky mesken ýagdyp, öz ejetiniň gabryndan hem andy çypdyr. Gaýdyp meni agynçylyk etmäýin. Şu gerek men günäm geçdim, şu ardamy ýydyny alsam, prokuraturadan men teň bilen adaty adam hökmünde ýaşaşaýyn diýip. Emma bu näletgerde, ejetiniň gabryndan andyçen näletgerde, soň bu andyny bolup, şertim şahma edip, ýene de Aşgabada baranda, ýene şu öňküji erwet tereketlerine ýüdürýär. Yine de jerene algın ýagdaýda zorluk edýär. Jerenin öz garagan boldy diýär de, bütün ýennamyn diýär, hatda şol ýatan taamlygyň diwarlaryna sen sırada gan diýär. Niýe ili gözüňe getirmeli bu zatlar Murat? Şeýle ýagdaýda hani Türkmenistanyň sud, prokuratura, polise jaň edemizde diýär, baryp diýär 4 saat çemeti wagtda geldi diýär polis diýär. 4 sagatyň içinde eýem o ganlary ýuwup aýyrdy diýe, ol näletkerde mesken ýagdaý. Şeýle ýagdaýda diýe ýene de Aşgabatda da şol ýagdaý emire geldi diýe.
sen inni menden soňam bir 10 ýyl ýaly ýaşan adam Türkmenistanyna men 93-nji ýylda çykyp gaýtdym. 93-nji ýylda mejbur bolup Info demimde çykyp gaýtdym. Inni şo sen 2006 senini ýaşadyň dämi Türkmenistanyna? 2005 ýyl ýaşadym. 2005-nji ýylda sen 11 ýyl ýene-de ýaşapdyň da menden to. Şeýle ýagdaýda bolurlum Türkmenistanyna hukuk düzgünleri, polisin işi, prokuraturanyň işi, nähili bolup beýle bolýar, nähili bir naçar aýal banditler bilen, hakyky banditler bilen ýekmek başa-başa almaly bolýar. O wagtlary näme diýsem Niyazdan gorkardylar. Bu allygyna basýat da bir sistema döretdi. Her vice-premier ministri her 6 aýda 9 aýda basýat da. Ene şoňa düşmejek bolup, ýani şu ýaly uly bir hukuklandyrýan ýa-da adamlary uly bikançylygy üns berýän materiallar çyksa derrew basýadylar, tutup basýadylar. Şonuň gorkardylar. Häzir bolsa ine bu zatlardan gorkmaga aňyrda dursun. Cinayetçiler prokurorga köýläp berýär. Inanın, şu Bayramaly şäherde dogry belläkleşdiňiz. Prokurordan başga polisler var. Emheme gullugy var, suwutlar var, häkim var. Aýal gyýlar gurumasynyň ýanky sütünleri var. Bir topar partiýalaryň sütünleri var. Ýagny şul sosialny problema, şu sosialny bu problema sirt biljek bir topar organlar bolmaly döwletde, döwlet bolýan bolsa. Döwletde ýok ol organlar. Atlar var da atlar ýok. Olar diňe halk maslahatyny aşyp, ýani arkada şöhrat, medal, şoň üçin ulanylýar. Halk üçin oň hiç ýyly nimeleri ýok. Dogry belläkleşdiňiz, şu material diňe bir materiallar. Ýadyňyzda bolsa bir daşowda men material gördüm. Şo ýerde bir ýaş gyýdy, ýani küntüçülüge mecbur edip köçüde tutup köçüde urýarlar we ýalňaçlýarlar we daşowdyň köçüdinde şeýle ýagny şonu ýürüdýärler, masalasyny çykaryp. Ine şonda biz çykyş etdik. Bu näme bolýar? Bu döwlet bagam şöýde polisiýa madyr. Ya köçüde polisiýa edýär. Sen köçüde birini ýalňaçlap urup ýagny nimetmellerle etbilen ok. Ine marda men size etrawyna aýdyp durmaýyn. Video alypdylar. Bir imamyň ogly ünser imam ýagny asuda tarapdan, ýokary adam, düşünje tarapdan, Allah tarapdan ýanky Burhany öwredýän adam, şoň ogly o daky adamlar vurup çağırjyklary. Maşynyň götüne diýip köçüde aýlýar. Inanın. Nirde var şu zat? Aydın Demirkarya'da var mı yok mu? Köçüde küntüsü çağany ýanky 16 ýaş çağany köçüde ýalňyş goýýarlar mı? Yok. Ine şu ýaly 11 ýaş çağany pedofil zorlap, oňsoň şu pedofil prokuror kowlap bermi? Han gorkadyň maňa şu ýerde döwlet. Ýa-da maşynyň götüni daňyp ýanky 10 ýaş çağany tırkap köçülerde aylap ýanky oňa bir topar şikayet ýetirip onam hemmeler gorkup hiç kim ýanyna barman. Ol diňe birinji eden işler. Şunu koda barynça bir topar jinayetler edýärler. Özem imamyň ogly. Hawa. Ini imamyň ogly ýa-da başda men sözüm bölen işledi. Umuman şu Niýazow ana bet tutýar diýerler de. Ýöne şu düzgün bidiňçilikler men pikirimçe hut Niýazowyň döwlet sistemasyndan başlandy. Şoň guran başystik, ýani başçylyk döwlet sistemasyndan başlandy. Şonu döwletde hiç ýyly düzgün tertip almatda diňe bir adam oturup gagyllap, gorkulyp döwleti dolandyrdy. Şol sebäplen ine şu zatlaryň başyna döwlet işgärleriniň ilki bilen döwletiň düzgünlerini, Jinayet kodeksini bolmak hadiseleri ýüze çykyp başlady. Indi seyredip görýän bunu näme üçin Türkmenistanda döwlet işgärleri iň agyn adamlar bolup çykýar? Muň sebäbi nämede? Nimede döwlet işgärleri taýlanyna başga döwletlerde konkurs diýen bir zat bada. Konkurs diýmek, ýagny sen egzamyn tapşyrýan, hat işinden, kanunlar bilýän, bilmeýän, sen ýanky dilde egzamyn tapşyrýan, şol her hili bir sana ýagny mysallar getirýär, şöyle sen jogap berip bilmeli.
Ine şu ýaly oň taýýarlygy we öňüň formasyonu var, ýagny okudyarlar, onuň egzamyny goýýarlar. Şu ýaly saýlanýar. Bizde döwlet işgärleri üns bersen hiç ýerde ýa aşakdan başlap vice-premier çelli, iň ýokary derejeli çelli, ministr vice-premier çelli konkurs ýok. Diňe loýalnys, ýagny seni rejima kömek edilsen alýarlar, ynanmal ýa-ni saňa ynanýan bolsaň alýarlar, ýa pul bersen alýarlar, bolmasa ýok. Ýagny eger sen pul berip bilýän korrupsioner bolsaň alýarlar. Ýa olar gerek, ýa senin pul almaly, ýa-da sen şu rejimi yallaklap pul getirmeli. Yine iki taraftan şol adamlar ýygnaýarlar. Diýmek, şol adamlar işe gelen soň näme bilen meşgullanýar? Diňe öýle işler bilen, diňe rejim bolmamak bilen we korrupsiýa bilen. Ine şoň üçin bütün dünýäň ýagny berýän maglumatlaryna görä ýürütülýän gurumlar bar. Apel tapra. Ýa-ni transparans diýip ýa gurumlar bar. Şular öz analizine edýärler. Türkmenistan %100% korrupsiýa. Ýagny bütün döwletleriň arasynda 160-njy ýerde, ýagny birinji ýerdäki korrupsiýa pes döwlet, 160-njy ýerde korrupsiýa köp döwlet. Jemi 170 döwletiň içinde 160-njy. Afrika döwletlerinden biz ozyp geçdik korrupsiýada. Hatda şu döwletlerde de ýa-ni prezident çalşylýar, kanunlar we prokurorlar jinaýatçylar kowulan sadakada köçüde aýallary ýa-ni ýaş gyýlary ýalňa jelip goýulýan ok, maşynyň götüne bagşlanan çağajagy daňyp ýa-ni aýlap wasmok eden oklar. Kanma. Bizde şolam ýok. Bizim neutral ýa-ni bir tarap öňüden demokratik döwlet. Ýyllarda diňe prezident bolsa bizde iki zan prezident bar. Ýyllarda milli lider ýok bolsa, ýene Fransada ýok milli lider. Ine döwlet ösýär. Şu milli lider emele geldi, şu döwlet çöktü diýdi. Biz şonu hökman milli lider tutup basmaly. Şol ýanky böwet bolýar Türkmenistanyň döwletiň ösüşine. Şoň üçin onu da egerde bir triýeki, bir nealaza deýin, bir kezzap milli lider bolýan bolsa, onu hemme daş döwri kezzapçylyk bolýar. Ne şondan kanunlar işlenok, şondan döwlet ýok, şondan konstitusiýa ülk berýän ýok, konstitusiýa diýen üstüne bolýar. Prokuror gaçarlar, MHM'ler gaçarlar. Köçüde polisler durýar. Ýa ýegenler ýa ýegenleriň körükünleri ýa prezidentiň garnaşyny kelletine urýarlar. Görmedik süren bolýarlar. Ýa kanun ýok. Diýmek bir garamaýy üçin, ýa-ni arkanda işat bolmasa, garypça bolsaň ýa-da ýöneköy türkmen bolsaň, taňa garşy kanunlar gaýtyp ýa-ni repressiw kanunlar ulanýar. Egerde sen ýokarda wezipeli adamyň bir oğul çagasy bolsaň ýa-da körüküni ýa-da prezidentiň bir garnaşy bolsaň, sende kanunlar ýok. Sende haklar ummasyz. Sen islen adat etbilýän. Ya sen imam bolsaň, sen çağın islen adat etbilýän. Ne? Şuraya ýaly Türkmenistan. Awa, inni gel yine de Ceren Altyban ýadaýyna rysgaça dolanyr gepleşigimiň ahyrynda. Inni şu Ceren'in bir sözü var. Men niye Nurum Muhammed diye Nurun gepleşigine gelende, men niye paltan daşy diýip geldim diýede, sen ýanyma diýeni men sözüni şu manysyny aýdyp berýän. Eger de men niye polis men arkamda duran bolsa, prokuratura men arkamda duran bolsa, bizi goran bolsa diýe men ömrüm gelmezdim, meňe geregem ýokdy diýe gelmedim sen ýanyna diýe. Men indi diýe şu döwletde Türkmenistan döwletini hiç ýyly bir ýeki galan enen ýa bir ýetim gyýdyň hak hukugyny gorayan edaran galmanlygy üçin, men hiç ýerde sözüm dinlenmeýänligi üçin iň soňunda men şu olar hormatlyymyz diýär. Şol Serdar Berdimuhammedow kim prezident bolsa olar hormatlyymyz diýär. Ol prezident ýöne prezident bolan üçin hormatly diýip bolanokda. Eger şoň dolandyrýan ýurduny prezident bolup oturan ýurduny şular ýaly aýlygan swakalar bolýan bolsa, mesken ýagdyýyp ýaly, mejlis ýagdyýyp ýaly adamlar şeýtdirip, mysal üçin aýdaly, özleri görüllü bolmaly, Aşgabatyň ýaşaýjylary vilayatyň şäherlerine gelip, Mary bolsun, Daş bolsun, Liwap bolsun, Balkan bolsun, o taýda döwleti masgar edip bilýän bolsalar, onu ol döwletde ol hormatly bolup bilmeýär beýle prezident. Ýöne Nijeriyanyň sözlerine görä, şol halis paltas daşa diýip
şu Nur'un gepleşiginin hem de oppozisyon blogerlerin hem de garaşsız jurnalistlerin blogerlerin üstü bilen şu wakany Türkmenistan'ın prezidentine hem de Türkmenistan'ın baş prokuratorluğuna getirmekçi bolup gelipdir. Indi sen nähil pikir edýän Murat? Şu wagt inha Nuru bu arada ilkinji bolup gepleşik berdi. Inha bilina ikimiz bu arada gurrun edýär. Indi şol potensial cinayetçi mesken ýagdyfyň welibeten belli, ýaşaýan ýeren belli, işleýän ýeren belli, on agasynyň ady, familiýasy belli, on ýanyna ol jerene gelip haýwat atyp öýüne oturtmadyp haýwat atýan, sen gyýdyňam zorlarsyn tek, seni ýene-de intek mundan beter ýagda ýasalar, seni öldürür, ýok edersi haýwat atýan adamlaň resulliýetiniň tapyp biler prokuratura, Gurban ýylanyň tapyp biler. Indi şol jerenin arzuwy başa barar diýip umyd edýänmi? Nanny şu gepleşiklerden ýyrywiç ýeter ahyrim. Gurbanula da, Serdara da, şu zatlar barıp ýeter. Halka barıp ýeter. Halka iyil bilse de, iyilgün bilse de ahir sonunda hökümete de barıp ýeter. Şu jerenin arkasynda şonu gorama üçin şu zatlar ýeterlik bolar diýip hasap edýänmi? Şu edilýän Yok, yok, apeta para. Ine şu material boyunça bir işleýär. Yani dayanış gruppası bilen häzir UNICEF-e ýazyp, edil Türkmenistana galana ne prezident, özüne prezident diýip görän, ne onun kakasy özüne millidir at goýan, iksan kezap, bular halkyň işine ýok. Ölüp geçäýsin. Hiç halkyň işi bolsa viza ýardy. Adamlar kötülmezdi. Yani studentlara pul bererdi, bir topar kömekler ederdi bizim vatandaşlarymyza. Hiç hat edilen oňa. Kısmatdan, qadağançılıktan başka da atıyorlar. Bular döwlet dolandyryp bilen, bular ýanky kizjikleri JKH dolandyryp bilen, sen problem dolandyryp bilen, sen ýanky döwlet meşgulüne halka kömek edip şuraya rezonans materialy eşitip eder diýip kirýän ýok. Bir näme UNICEF-e ýazyp, UNICEF ýürüte ene bilen çağany gorayan guruma. Ine şolar häzir ýaktyryp başlady. Ine şondan gorkup şol hereket ederler. Ya şol egerde çözmeseler UNICEF häzir Ženewa gitdi dokumentler, jalby gitdi hemmere. Häzir ýokurdan bir dubinka geler ataloguna. Olar şu materialy egerde ona ve bütün diplomatik gurumlar ýanky Human Rights Watch bir topar gurumlar barsa Türkmenistanyň ýene-de bir gedek ýüzi şeýle bir kapalanýa, iki san ataloguna ýüzi öňüm ýok, ýüller ýitdi. Ine şondan gorkýarlar olar. O senin meniň çykyşymdan ýa-da Nuryň çykyşyndan ýa-da şol aýal görüniň çykyşyndan olar gorkan ok. Olar öz halkyny itçe-de hasap eden ok. Ine ünsörüň itini galdyryp, begenip, maşina salyp, oturdup halsyň üstüne atyna hal ýazyp, atyna gowy seredip, at ýa köşkleri urup, at ipadromlar urup, at şekillerini urup, gyzyl çaýlan hemme adamlar itine pişirine atyna. Ýöne bizim adamlarymyza bizim pullarymyzy ogurlap, bizi gynap, türmäge salyp, urdurup prokuratura, polisiýa urdurup, bul bir ganho. Niýas söldüklerin ganho. Ondan bir adalata garaşmak, bir özüňi anlamak. Sen bir seni öldürjek bolýan pedofiliýa, seni zorlajak bolýan pedofilin adalaty garaşýan. Mümkin. Şurýaly kiçik çağajyk, ýani gyýyl maşgalajyk, 10-12 ýaş gyýyl maşgala ýetir. Men inni adaty äger bolmasa size inni etmen diýenine inanmak, sen özüňi anlamak. Eder ýene köp gerek eder. Şoňa Kezzap Berdimuhamedowlar howa diýse-de hiç hat etmez. Bular inanıp bolanok. Bular eýýem ýanky 18 ýylda etjek bolsa ederdiler. Türkmenistan düzeltjek bolsa düzeldirdiler. Halkyna kömek etjek bolsa ederdiler. Buň bar edýän zady gadagançylyk, halkyň hakyny ýemek, halkyň puluny ogurlamak, teýwazlyklary ogurlamak. Ine ol urda bular dünýäni otkeşdiler. Ine şoň üçin olardan hiç hat garaşmadylar. Bizdine halkary gurumlara inanmaly. Sebäbi Türkmenistanda siziň bilşiňiz ýaly yerlerdäki gurumlar bar, prokuratura, polis, MHM, sud we beýleki jemgyýet gurumlary, ondan başga ýanky aparatda bar, merkezde şoň gurumlaryň ýolbaşçylary bar. Olum hiç hat bolmasa, konstitusiýa ýanky esatyna öz hakyny gorap bolmasa, onda halkary
konvensiyalar var. Halkara Türkmenistan'ın çeken şartnamalar var. Şoň esasında halkara ýürüýte ene bilen gyýdy jarlar gorayan gurumlar var. UNICEF ýaly olar batyş ederler. Olar alarlar. Olar adalata getirirler. Türkmenistan gatty wagtda. Ýa-da gelip ýygnak giderler Gurbanly Berdimuhammedow. İnsanlar hava egerde halkın çeken cebir cepatyna ýokarda oturan döwletin garamatyny başyna çeken adamlar başgaldyrmasalar elbetde beýle bir dügünçülük insanlygyny olan öz başyna ýeter. Şunu ýatdan çykarmak bolmaz. Sebäbini hem düşünýsen İtalynda gelen Urdalynda da gelýändir. Men tanayan Gurbanly Moskwada bir wagtda men bilen bile okan Gurbanly boljak bolsa ol o diýen bir doňýürek adam däldi. Eýse şu geçen 18 ýyl kontrolsuz döwlet başynda oturmagy onu halis adam käşikden çykaraýdymka. Belki Gurbanly Berdimuhammedow şol öňkü özüniň adaty, Sowet döwründäki alan bilimini, özüniň bir ýaşaýyş obrazyny ýene-de bir gezek şu Aýalhan Sarıgyna bakarak diýen nakylyny ýatlap türkmeniň şu döwrü ýatlap bir halkın çeken jewrine belki de duýudaşlyk eder, belki de halkın hakyny goramak üçin haýsydyr bir işleri eder, öz ogluny edil şular ýaly maslahat berer, hem de belki de hut şu jerin alty ýywanyň işinden haýsydyr bir türkmen jemgyýetine, Türkmenistanyna hak hukuk meselesinde bir özgörüşlükler başlanır diýip men umyd edýän. Ýöne sen aýdýanyň dogry Murat, bu meselede hökman halkara gurumlar habardar etmeli. Inniki gepleşikde men öz ýylleşlemede biziň Şwetsiýada ýaşaýan bir Türkmenistanly aýalyň eden teklibini ýetirmekçi. Ol aýalym ören bir täsin bir teklip bilen maňa telefon etdi. Ine şeýdip men pikirimçe kömek edip bolar jerin alty we hem oň gyýdyna diýip. Şol aýal egerde gepleşimizde gatnaşmaga isleg bildirse, bu gepleşik bir dowam eder. Ýöne Murat senin etçe kaýşym buňky beren gurrun üçin köp sag bol, ýöne şu gepleşik ýene-de geljekde dowam edeli hem de jerin alty we hem de oň gyýdynyň ykbaly bilen gyzyklanmamy besetmeli. Doğrudan biz halkara gurumları ýa-ni oturtmaz, işleder. Ine bir ýerde boş gurumlar ýa-da biz oturan ýerinde halkara gurumları gymyladyp siziň bir kanun prezidentyňa diňe gorky salamda ılga diýapmy diýsene. Şuraya biz oňurulýar şol işi. Görürsiňiz, şol jerin alty ýywan meselesine siz seredersiňiz. Bu mesele Trump'ın stoluna da barar, görürsiňiz. Şoň üçin şu mesele näçe çat çözülse, ataly ogul şonça çal, ýa-ni öz hukuksyzlygyny berkider. Egerde çözmese, ünt vermese, görürsiňiz näme bolýar. Şoňdan biz bolledäl men gitmeli ýerler ama Bolýar Murat, onu biziň gepleşimizde gatnaşyp beren gyzykly gurrunňyz üçin köp sag bolun. İlleşlemede de diňe bir bayram alyň ýaşaýjylar däl, bütün Türkmenistanyň ýaşaýjylaryndan bir haýyş edýät, jerin alty ýywan hem de oň gyýdynyň gorawyna durun, şolardan habar alyň. Şolar ýaly ýeke enelere, çagalara, tütüm edýän adamlara hökman garşy durun, hem de millet hökmüne adamlar bir-birini goramaly. Ol hökman haçan prezident halkyň gorawyna çykar, ýa serdarlar arkada serdar halky gorar diýip garaşyp oturmak bolmaz. Olaram gorasa, öz insaby oýunsa, Allahyny ýatlasa, özleriniň konstitusiýanyň üstüne ellerini goýup, Gurhanyň üstüne ellerini goýup gatam edendikleri ýadyna düşdi. Elbetde öz wezipe borçlaryny ýerine ýetirmeli bolarlar. Ýöne halkyň özüne de jan bolmaly adamlar. Bir goňşy bolam, dowun garnynaş bir yerden ýeke çykan däldir, ejelen alty ýywa bilen oň gyýzagady. Şu adamlar, halk, köçeler, owalar öz bir-birini goramaly. Egerde döwlet öz funksiýasyny ýerine ýetirmeýän bolsa, Bayram alyň baş prokurory Murat Muradow sadakadan zırralyp gaçyp gaýdýan bolsa, ýygynyň iki tany kowalan potensial jinayetçiň atýan haýwatyndan gorkup, onu halk özüni goramaly bolar ahyryn.
halk bir görkezmele öz içinde zanyň bardygyny. Gunawar haklarına elbette şol birek arka durmagam güýçli. Şonu türkmenlere ýatlamaga wagt geldi. Onu näme gaderly illeşler şunun bilen bugünkü gepleşigimizi geçirip oturýar. Ýene de efirde duşýança hoş sag bolun. Hoş sag bolun, hormatly ýeşler. Sag bolun.